Goşgynyň nähili dogulşakdy. Goşgynyň nähili dogulşy hakda köp gedek, köp berde berdiler sowal. Goşgy hem çağandyr. Ýöne möhletdi 9 ay, 9 gün, 9 sagat del. Käte onu 1 ýyl çaýkap gedersiň. Käte-de 9 ýyl, käte-de 10 ýyl. Bir öýde doglar, birisi ýollu. Käte gyýdy bolar, käte de o. Gyýdy goşgular bäwül ýaly näzikdir. Erkekleri goş şahydyk gödökdir. Berligi bolsun, bäwülmi şahmy, jaýerini ikisi de gerekdir. Türkmen edebiýatyna görnükli ýyl galdyran söz ussady bolan bir näçe şahyrlar bar. Olaň eserleri halkyň arasyna söýlep okulýar. Şeýle şahyrlyň birim Türkmenistanyň halk ýazyjysy Kerim Gurbanepesowdyr. Özüniň şahyrana dörüdüjiligi bilen Türkmen edebiýatyny 3 müjik ýyl goýan Kerim agaň şagyrlary adamlyň kalbyna dolup söýlep okulýar. Muň sebäbim şahyryň pikiri bilen halkyň pikiriniň deň gelmegidir. Kerimiň kakasy Gurbannepesow sowatly adam murupdyr. Ol türkmen nushuwy eserlerini köp okapdyr. Ýeri gelenne şahyrçylygy edipdir. Kerim 10-12 ýaşlaryna ka Sopa Allayar, Baba Rewşen, Ali Şahy Merdan, Bahawetdin Diwana, Yusuf Gözlüýka destanlaryny, rowayatlary höwes bilen dinläpdir. Ýat tutupdyr. Gurbannepesow oglunyň höwesini, ýatkeşligini görüp, Magtymgulyň, Molla Nepesiň, Zeliliň, Seýdiň, Keminýanyň goşklaryny okap berer eken. Türkmen nushuwy edebiýaty Kerim Gurbannepesowyň dörüdüjilik duýgusyny oýarmak bilen birlikde durmuşdaky gapma garşylyklardan baş çykarmagyna, ağa-garany seljermegine uly täsir edipdir. Türkmen edebiýatynyň lehengleriniň tartma sütünleriniň biri bolan Kerim ağa barada gurrun etmek hem aňsat hem kyn. Ol özüniň toprak diýip bir ýygnasy barda, şonu aramyzdan ergiden belli alim Ahmet Bekmuradowa sowat berenne, şoňa toprak ýaly beýik bol, toprak ýaly sada bol diýip ýatdyr. Galan zatlar düzeler diýipdir. Kerim agaň özü toprak ýaly sada diýip, ähli zady özüne sindirýän adamdy. Çağa bile çağa ýaly, uly bilen ulu ýaly adamdy. Şu ýürekden gülmäni başarardy. Biz Kerim agany gaty syýlýardyk. Kerim aga bilen duşuş boldy. Ol uniwersitede gelýän ýyllarymda. Şunu görmäge dogrymaýsam şeýle bir höwes etdim. Şeýle bir begennim edil bir hili bir epetli gyýdam bolsam çağa ýaly uçup bardım da, şu şeýle görürsüm geldi, şeýle nurly adamy. Kerim agaň eserleri milliligi bilen, şu türkmen halkynyň ajaýyp häsiýetini özüne siňdirenligi bilen, şahannazlygy bilen tapawutlanýar. Kerim aga näme hakyna ýazaýsyn, haýsy eserin okusaň oku, eger Kerim agaň häsiýetini, özüni tanıyan bolsaň, edil gapdalyňda Kerim aga duran ýarlar. Öz eserlerini öz mehri bilen çoýupdyr. Eserlerine öz mehrini siňdiripdir. Şoň üçin hem halk onun eserlerini gaty görýär. Şu duşlukda şu Kerim aga bir sagat gürledi de,
ol goşuqanna da gaty üýtgeşik okuýar. Şol goşulary Kerim agan özü bolup okaymak gaty kyn. Sebäbi şeýle bir parahatdan, bir mehirli, bir üýtgeşik, nurana bir sesi var da, şonu okanna gaty üýtgeşik okuýar. Onu dinläp doýmak mümkinler. Güller. Howlymyň içinde bir bölek ýeri gülekdim. Lowurdap açylly bary, birisi gyrmyzy, birisi kara, birisi mämişi, birisi sary. Şunu kapymyzdan geldi bir mehman. Gelini bär hem gözleri güllü, şol terede otyr gözlerini gyrpman, göýäki diýersiň bir suwsuz çölli, bütün ömür boýy zar bolup gülü, doldurýan ýalydy şonuň öwedin. Mehmanym terediýe giýje gözeli, mehmany terediýe giýje gözeli. Owadan gözlerini ertirden märi, aýryp bilmän otyr owadan tellin, goşu goşmasa tüs şahir warly, bir pırtat sowaýsa gözlerini güllen, goýa güller göçüp etäýsek ýaly, bakýardy güllere gedek-gedegine, bakýardy nerkese, gyzyl piyony, bakýardy gergine giýje gözlerini. Men gülü de aşyk. Gülü söýýänliň özüne de aşyk. Hem gülü bakýan, hem mehmana bakýan, güller hakynda bir ajaýyp pikir aýdaral hökman. Edil diýişim ýaly. İşte de çayın, sözde de gül hakda ajap bir beydi. Munça ýeri zaýalap näçik, pomodor ekeýsen bolmaýar. Lap, çep kulakly pile çykdym. Ataň ölli, toglanmadyň, möňürmediň, togolanmadyň, ýa-da juda oglanmadyň, ne sebäpden beýle çykdyň. Aga ýetdi, ata ölli, gelir MUKAM hülli, ýöne seniň bagtyň gelli, eneň bilen ýola çykdyň. Kabul etdi agras dejen, buğdaýlary goňras dejen, burugsa dejen, bir ot gözläp seýle çykdym. Alym dejen oda derek, berdi ot tek buğdaýarok, dawanlaryň darak, tagdan ordyň sola çykdyň, ýer ýüzüni buğday edip, terdesesini bogdag edip, bogdagyny baýdak edip, ýeňiş üçin ýola çykdyň. Gazdyň gazy, syzdym goşgy, ýetir etdi gyzlyň ışgy, haýsyn görseň şol hem ýagşy, bir täsinje owlajykdyň. Mäledin sen, birin hasam haladyň sen, barmy puluň haladyň sen, ýokdy, derrew nola çykdyň. Başky söýgüň ýykdy allap, böküp turdyň, bolluň saldat, gaýdyp geldiň, dostlaň gollap, bir gözleri dugla çekdiň. Sapak berdi alym hatta, öýüň kitap, ýükün kitap, günnüz ýanyp giýje tütäp, şahir boldum, molla çykdym. Ýyller saňa diýdi şahir, arda känni adym zahir. Diri wagtyň bolma pahir, çyksaň lowlap ile çykgyn. Şahirlik bir jaňly kerwen, ýolda dinlen, öýde dinlen. Dinlenmeseň ýene derrew çep kulakly pile çykgyn. On 5 ýyllap edip gedipdim. 16 ýaşymda edidim diýdim. Hiç kim onu diýdirmedi diýip birden duýman MUKAM özüm diýdim. 15 ýyllap gülnäzip gedipdi. Ol hem 16-da gülnäzim diýdi.
hiç kim onu diýdirmedi diýip, ol hem meniň ýaly öz-özü diýdi. Ene şeýdip, şeýle bolluk ötä etdik. Näme bolanyny özümizem duýmadyk. Bir seretsek, asyl öňkülügimiz däl, bir-birimize garap doýmadyk. Oýnumyzam asyl öňkülügi däl. Nähilidir başga çarak oýnadyk. Ilki duşuşumuz şeýlerek boldy. Bolan zada boldy diýmegim gerek. Ak çägen üstüne uklap ýatyrka duşdum edidime. Duşdum bir gezek. Şeýle bir parahat uklap ýatyrdy. Onu oýutmaga it kuşam dözmez. Ak depeli, ak şırdagyň etegin öpüpdir şargara kirpikli gözler. Tä ölýänçem onuň bakýan sürüsün uklu, diň jallyp bakardım özüm. Ak çägide ak sadagyň düýbünni irkilipdir. Ak şırdakly edidim. Bir oýansa, garşysynda men durun. Tisginni, tayağı elinden kaçtı. Düşümü, huşumu düşünüp bilmeyen gözlerini yumdu. Yine de açtı. Gözlerini açtı, yine de yumdu. Son gözlerini açtı mı ya açmadı. Onçasın häzir aýdyp biljek däl, ýöne eýýäm. Gülnäz ondan daştady. Bir haýukdan Gülnäz, Gülnäzim diýip zaryn sesi ýetdi meniň ýdymdan. Gara saçlam dolun ýdyňa diýip çırpınjyrap aslyşsa da diýdymdan. Her örümün bir elimde tokkolap öýmüze ýetenmi duýman galdym men. Şo bolup ýörüşme häzirem haýran. Ýok. Oňa şo wagtym haýran galdym men. Sebäp diýseň, ýyllaň aýdyşy ýaly haýasyzlaň hasabyna däldim men. Aýnan gyýdy, bälçik diýenler kenni. Aýnan gyýdy, alçyk diýenler kenni. Haýasyz diýene duşmaklyk kynny. Ýöne göli meniň bu bolup ýörüşüm haýasyzlyk çägini de ýakynny. Hiyeri bir ýigidi söýdüň, taň etdiň, ardyňa gaçyryp ýörmegiň näme? Söýýän bolsa özü gelsin, halasyn. Özüňi üstüne sürmegiň näme? Diýip öz ýanymdan özüm utanyp gyzardym, agardym, boz ýaz boldum men. Goýberen hatany salanna ýada. Ýanyňda hiç kişi bolmaýanna da ýüzüň gyzarýanyny şonu bildim men. Gözümi yumsada irkiljek bolup, beýnim öz erkini bermedi uka. 16 ýaşyma ýetip ýetmeýänkem. Bu neniň hekaýet? Bu neniň waka? Ýa-da haýa şerim paýlanan wagty. Men naçara ondan yetmedimkä? Özüm dinan ýazjyda dinan häsiýetlerini açmaga çalışýan ýönümin dinan häsiýetlerini, dinan duýgusyny, dinan guwonçyny, dinan söýgüsini Kerim aýal açyp bilemek. Ol şygyrlaryna da şeýle, poemalaryna da şeýle, ine gumdan tapylan ýörek diýip bir ajaýyp poemasy bar. Şunu şu ýaş gyýdyň öz söýgüsine garaşyşy, gaty üýtgeşik, onam bir hili depdere geçişi, şoň duýgusyny dogry aýtsam men berip bilemekde. O taýda türkmen gyýdynyň bary hatda şol gödüňge gelýär-de, şol
şol asıllılygy, şol sadalygy, gumdan tapılan ýüregi okawatyryň ol, şoýdyň duýgusy, şoýdyň häsiýeti, şoýdyň elenşi, şoýdyň garaşy men öňümde edil kina lentasyň geçýär. Wepalylygy, garaşysy, duýgulary, şol duýgular bilen ýaşaýşy, şo duýgular bilen onuň adama gatnaşygy gaty üýtgös. Gatyşyp oýnardyk, görüp gaçdyny. Gatyşyp oýnardyk, topu topady. Başta da aýdypdym, bolmany bizde oglanlar topary, gyýdlar topary. Emma 41-nji ýanar iýuny bölüp gitdi. Bizi iki topara, selvili topara çöllü galyryp, gerçekli topary sürdi tokoya. Görüp gaçylmaly oyun gutorup, görüp topulmaly oyun başlandy. İki iýun gutorup, ýurdumda üçinji iýun başlandy. Soradym iýundan, görmediňmi sen? Nerede gezip ýör edidim? Ağam. Emma Thomas jogap bermeden geçen. Gonuň üçin nip gaýmyllan ogam. Şeýle bir dymykdy Thomasyň başy. Sazaklaň pürüde ırgyllan okdy. Uruş eýýäm tamam bolanam bolsa, edidler Berlini alanam bolsa, kim bilýär? Dünýäden habarymyz ýokdy. Kimde kim halkoza adygy isse, şol hem getirirdi gaziýet jurnaly. Dolanyp gelýänçe äw müzik düýü her seher atardyk 40 gedek paly. Ahry çözüler palyň ykbaly. Düýü paştalyonuny ýüzümiz düşer. MUKAM ýa-da MUKAM diýip gelýän gowra gözümiz düşer. Bir put gaziýet bilen näçe sany hat gütüläp Gülnäziň öňüne düşer. Gaziýede ýazýanam meniň özümdim. Onu paýlaýanam ýene-de özüm. Bu işliňe bir tahyýan bar Gülnäzim, bu işliňe bir düýän bar Gülnäzim. Ene bary, gelin bary, gyýyz bary, Gülnäziň daşyna hümürdir hümür. Hat bar diýseň, müň bir damar tırsyllar. Emma sanraýandyr başga bir damar. Gynançmy, söýünçmi, niçikse habar. Ýazylar, çekiler gorku damary. Hat diýen zat ýarylmadyk bir garpys. Ýarýançaň bildirmez. Şodur ýamany. Her bukça, her möhre eliň degenne göýe bomba bolup ýaryljak ýaly. Buşluk Cemal, buşluk sana bir hat bar. Ol hat arkanlygyna ýykdy Cemaly. Buşluk Gowhar, buşluk sana iki hat. Gowharyň ýüzüne çaýyldy Gowhar. Biri doganyndan, biri ýaryndan. Öwser inni, ýüzü neneňsi öwser. 8 ay ýol ýören, 8 bukça hat. 5 ýelini güllürdi, 3 ýelini ýykdy. Edidimiň mehrisinen gökçe hat çykdy, çykdy. Meniň ýadymdan çykdy. Tutuş bir gejelep ýadymdan çykdy. Bir ýyl 5 hepdelep garaşan hatym ýylyň 4 paslyndan, tomusdan, güýzden, ýazdan, gyşdan dilep. Sonra şon hatym uzun gece 3 joramy gojoklap ağlap çyktym. Erterden soň okudum.
Bukjanyň içinden gökçe hat çykdy. Yüzünden üç oğşap algadyp çölü. Näme üçindir şunuň ýaly pursatda adam yer gözleýär çoladan çola. Düýeleri ak iýinişden aşyryp 5 saat gürleşdim evidim bile. Gülnädim. Şu günler iými salalyk. Abaronna bolýar. Ýagdaýlar ýaxşy. Valday galasynyň tokoýlugynda şahir bilen bagşy diňleýär. Bagşy. Seliger köýleriniň kenarlarynda 3 saat ýaňlanyny türkmeniň sazy. 3 saat ýaňlanyny bagşyň owazy. Birden ýöne patifon röýdämi? Edil sahy bagşyň özü. Biziň oğlan bagşy diýip ýörenmiz. Bir garş sakally adam ekeni. Soň görüp otursak, gyşyň başyna Aşgabatdan çykyp gaýdan ekeni. Onlap yer kümeleň içinde yarım ýyllap aýdym ekeni. Şondan bäri sakkal sıyırmadan geçen derin süpürmäge degmenler eli. Muny gurrun veren bagşyň dili däl. Ýanynaky alçak şahyryň dili. Şahyryň adyna gara diýdiler. Soň görüp otursak, gara seyitli. Äynekliň adyny Sora diýdiler. Sorap görsem, olam Rehmet seyitdi. Şahyrlar 1 saat goşgu okudy. Başı hem 10 sany aýdym aýtdy. Onyan çada yer kümäniň diwary tozun turuzup aşaklygyna gaýtdy. Beýle ýanymyza düşdi snaryat. Ýene-de hüjüme başlady wagşy. Ine şondan bäri 2 hepdedir. Sade diýä tokoýdy. Başga bir bagşy. Şol bagşynyň sesini semetmek üçin seniň eridiňem girdi hüjüme. Şu haty akopda ýazym gülnädim. Ýar ödüňedir. Ýar ejeme. Ejeme okap bir bagşyly ýerin. Başga ýerin. Diňe okogyn ödüň. Arkaýyn bol. Ýeňiş bilen bararyn. Haty ýazan kiçi serjant ediň. Şol Mahmuladynaky universitetde bir duş boldy. Şoýerik şol duşuga Kerim ağa çağırly. Şol edil şol biziň oýnumyz gow şowhunly gidýän mahallary Kerim ağany çağırdylar bolin. Ol garagyjan antenem gideli universitetde halk näme diýär, nähili görüpdir biziň oýnumyzy. Eşitdenem diýip menem alyp gitdi. Men kän hiç kim entek tananok. Onuň baryp garajykda oturdum bolin. Kerim ağaň özü ata oğul oýunu gördüňizmi diýdi. Gören bolsaňyz ene oturan şu jaşgy diýdi. Garagyz da şu men garagyzym şu diýip tanıştyrdy bolin. Talipler şeýler el çarpdylar. Menem bir begenim diýmek onna men işmem yerine düşüpdir o diýip heziletdim de. Bütün halk tomaşa etdi. Bütün halk gordy. Adyma da garagyz diýip tutverdiler. Ne şu neçenni ýöne adym garagyz men o adym bilen eýem. Ikinji adym bilen öwrençdim gowy. Çyn adym bilmeseler hemmesi garagyz diýip tutýarlar adymy. Kerim ağan doğru aýtsam bizden ulan bolsa biz şon uluram öýdemler. Mene bir ýerde utandım. Kerim ağa köçäň aňyr başyndan geçip barýar, menim bäri başyndan. Şo inni şo aňyr başyna maňa geçip biljek da şonu. Şoňa da holup Kerim ağa salam diýip gaýgyrýan. Ine bir hili şonu bir deň duşun ýaly
bir yürekdöş adamın ýaly kabul etýäňde şon ýaly adam dal. Tebebi on häsiýetine sadalyk ýatyr. Kerim ağa duşluklarda şu allygyna sorag berýärler-de. Özüm şu her taraplayın nähili diýen o berliän toragam şu siziň paýamaňyzyň aňyrtyna hakykat ýatyrmy ýa özüňiz tosladyňyzmy ýa şu wakalary gördüňizmi ýa siz şu gahremanyňyz hakykatdan şu ýazsyňyz ýaly söýüp şonu ýakyndan tanýaňyzmy ine şoňalyk soraglar berýärdi. Himmetine edil şol sorag berýäniň özü ýaly şu ýaşlaň özü ýaly yürekden jogap berýärdi. Nira duşklara gitse de Kerim ağa menem ýany bilen alyp gidýärdi. Ýörgara zannyp. O ýerde de Kerim ağa sorag berýärdiler. Bir ýürekde iki söýüp bolup bilermika diýip bir oglun, ýaş oglun Kerim ağa şeýle sorag berdi. Olam ýok diýdi. İki ýürekde bir söýüp bolup biler diýdi. Ýöne bir ýürekde iki söýüp bolup bilmez diýdi. Ondan yine bir yaşacık kız talip koyup sonra verdi. Yine oğlanlara diye hatya diyorlar diye öz yüreğindeki söýgü bar bolsa gıyıdlara duydurubilýärler deyip soraýarlar. Ondan imma biz diye yüreğimizde söýgü bar bolsa ne duydurup borka onu diýdi. Wagtyň sen gözellüğün sonunda deyip duydurubilmeyen üçün sen odan deyip şeyle cevap verdi. Özüm cevap verene yöne cevabam veren ok. Söýgü hakkında bir goşgular var olin. Şolardan bir küçtetirine okap berýärdi. Ol goşguda da şoňa cevap bar da. Ömrüme pent. Şahir. Şahirliğin çyn bolýan bolsa, sönüp ýanyp, ýene sönüp ýanyp git. İnsanlyk ýargydyň çoň bolýan bolsa, gara ýere çümüp çykyp git. Hem akyl ber, hem ýylyňden akyl al, kitapdan del, gara ýerden akyl al, alan zadyň demiň bilen ýakyp al, soň ýene de ýeriň süýdün emip git. Dağ ýoluny, çöl ýoluny belet bol, dağ ýoluny çataçmaýan polat bol, çöl ýoluny tirkeş bulut bol, teşne görseň dodagyny damyp git. Yol agyrdyr, müň ýanylar öçüler, bagtly ýollar, kıyınlyk bilen geçiler, ýeligyna şaglap gitdi geçiler, sen öküzdek ýele garşy aňyp git. Bagt paýlansa, üç baýlygy ilki al, algap baryp, saglyk bilen erki al, ýany bilen çuwal gülki al, soň tapylar, galan zada zaňyp git. Dost paýlansa, eber diýip gyssanma, alaňdan soň gysgaltma hem gysgalma, dilegesse, gözleriň hem gysganma, birin merde, biri bilen oňup git. Ha çaryk gey, ha çokoy gey, telpek gey, farky ýokdur, geyseň bolar erkekdey, ýöne göle şyppallama çepekdey, aýna gonyşly ädik ýaly doňup git. Sorasaň aýdaýyn, kıyamet nedir? Erkekler ownasa, kıyamet şodur. Her başy telpekle, goýmagyn kadar 5 telpegi bir kıyıňaja daňyp git. Gözelligi, sor bagryňa öýkönme, söýülseň söý, söýülmeseň süýkönme, söýgü hem goşgudur, kişe öýkünme, öz möhürüňi, öz köýüň goýup git. Yeňip ýaşa, ahyrdaýyň, başdaýyň, tomutdaýyň, ýazda güýzde gysdaýyň, söýgüňdeýiň, gaýgyňdeýiň, işdeýiň. Bir ogullan yeňirip hem yeňip git. Yeňsin ogluň
dil bilen näl iş bilen, teňkä göre has ýitirek huş bilen, ayak dälle, parasatly baş bilen, ýeňse ogul gözüň rahat ýumyp git. Gözüm türtüp, merhum enen alnyna bir ağlatdym. Inni beri ağlama, öz balaňy eliň bilen jaýlama, nobatyny meleyere sömüp git. Dünýä gelmegiň de nobaty ýagşy. Yeni ölmegiň de nobaty ýagşy. Mendiňe bir zatda nobaty garşy, dosyny üstlän çağın konup git. Başarsan köplüğün içine garış, tanıştan dost tutun, ýatlardan tanış, Jiguliň içinden gözleme durmuş, köplük bilen awtobusa minip git. Köpelsin öýüňde ýürekdeş mihman, ýary işi bolsun, ýarysy daýhan, elbetde alymym, şahirim hükman, üýşüp çaşyp, çar tarapy eňip git. Şeýle dostlar bilen geçsen bir sellim, yetersin iň uly matlaba çenlim, gadamyň giýiňden ur, entekler ellim, pol öňdeli, ýaşakyna dymyp git. Haly wagtyň meňdemegin kilimi, diri wagtyň gyssanmagyn ölümi, öçen wagtyň öýkünmegin çilimi, içi közli ojar ýaly sönüp git. Ýene bir söz, magtanmak del, öwüt del, mazarymı daş oturtmak sargyt del, mele ýeriň astyna da daşgyt del, bakylyk şol daşlara siňip git. Arwah gördüňmi? Ýa-da bir şeytan. Sözle derdiňden haly bikajan. Sözle derdiňden gara saç baly, syryň aç baly. Haly jogap berdi. Ýok ejejan. Ýok. Arwahym göremok. Janam göremok. Gözlegen bolsa, şol göze nälet. Sözlegen bolsa, şol söze nälet. Kimden dil ýetdi? Syryň aç bala. Gara saç bala. Haly jogap berdi. Ýok. Ejejan. Ýok. Gözüm degen ok. Dilem degen ok. Seniň melhemiň bilýän adam ýok. İçýän zadyň ýok. Iýýän zadyň ýok. Nanyň iyi bala. Çaýyň iç bala. Erep oturdyň. Gara saç bala. Haly jogap berdi. Ýok, ejejan ýok. Çaý işdämem ýok. Nan işdämem ýok. Aşyk bolan bolsaň, magşugyň kanna. Tapaýyn bar bolsa, jümle jahanna. Alyp geleýin, gujak aç bala. Gara saç bala. Haly jogap berdi. Ýok ejejan. Ýok. Aşygym bolamok. Magşugym ýok. Onda näme boldy gara saç bala? Enengden gizleme. Syryň aç bala. Haly jogap berdi. Ýok ejejan.
Yok. Ihtiyarım yoktur sırrım açmağa. Bu değil de sırrı açmanır hiç kim. Açmarın sırrımı. Açmarın menem. Şol sırrımı açman ütmöklük üçün üç gedek saçaktan ätledim ene. Beýle sırrı iyile açıp ölünden. İçimde çüýredip ölünüm ýaşy. Bu neçik söz bolly, gara saç bağla. Enäniň kalbyna düşdi bir howul. Diýmedi bu gedek sırrın aç bağla. Diýdi, howul vela, bağlamdan sowul. Beýleki otaga ýurdy ene. Dem salımdan girdi kapıdan ata. Yankı enesine aydan sözlerin. Pışırdadı bağla. Yine bir kayta. Atanın en nami çümşüllep gitti. Onu çıktı arzu. Onun yalzadı aytmaklığa del. Şokakta. Pikirim etmenin yakşy. Emma ene öyle durup bilmedi, dedi. Sırıngı, gara saç bağla. Seni muradına yetirme üçün men tayar men. Allah'danam geçmege. Ene en ahırkı serhede yetti. Inni gurrun yoktu onun aňyrda. Öz balasy üçün Taňrydan geçti. Sebäp diýseň, özü de bir Taňrydy. Halymyz sırny eýledi beýan. Özümizçe aýtsak, şeýledi beýan. Yetenni hallygy 15 ýaşyna basmarlap başlady sırly bir ahwal. Yürekden bir qowga dydya daşına, onna da ne qowga. Çydar ýaly däl. Näme degen biler ýaly däl. Şatlykmy, hasratmy, ağamy, mukam, deňizmi, derýamy, sıyırgynmy, tupan, dydya yürekden boğada bakan. Agtar ýa özüni, çykar ýaly ýol. Yine de yol tapman dolunya ıyda. Gıygır vermesen çydar ýaly däl. Hallygy yapışdy. Dullak sala. Dutar ýanglanykça ýüregi giňep, ýürek giňedikçe ýatyşdy tupan. Öýküniniň her öýjüginiň içinden dydady daşyna müň sany mukam. Owadyň aňyrsy gowdardan köpdi. Gepkeni, gudraty, ägirtdi juda. Magrupdan maşryga ýaýramak üçin ruhsat dileýädi müňdürli seda. Emma beýle ruhsat dünýäde ýokdy. Şeýleden naçara bellenen ykbal. Dünýäň bar owazy sen ne bolsa da gawra girmelidi. Bagryndan çykman. Şeýdip görüp ýerde müňlerçe mukam. Şeýdip ýere siňdi müňlerçe zehin. Ýeriň mahal enremegi. Şolong periyadından bolmagy mümkin. Zehin çykjak bolup aşaktan urdy. Ykbal bolmaz diýip basdy ýokardan. Basdygyça güýjäp bagyrlan derdi. Yine dert koşully topor-topordan. Şeýdip müňläp zehin dünýäden geçdi. Goloýlap gelýärdi halla da gerek.
Emma ol jaý gözün sırrını açdy. Inni eneň sözüni dinlemek gerek. Ruhsatdyr gara saç balam. Sen derdiňe meni ýanlarsyn pelek. Anha dutar, gıcık, dürler saç balam. Inni ataň sözüni dinlemek gerek. Dinler ýaly hiç zat diýmedi ata. Diňe bir diýip jogap berek. Soň diýdi bir agyl uçmakmy dowduk diýip balam. Bularyň haýsy gerek. Ozalam bolmanlar naçardan baxşy. Ýokdurum. Bolmadam naçardan baxşy. O tetelli käri baş goşonundan awray bilen çüýräp gideniň ýaxşy. Ata şey diýdi de çykdy da gitdi. Ataň gepdi. Gutordy gurrun. Emma bostaneci durup bilmedi. Daň bilen owadan saýlandy bir gün. Eltip bir sazana tapşyrdy gyýdym. Diýdi: "Anha, menim ýeke dikrarym. Seniň täsin barmaklaryň astyna niçikdi saýraýan bolsa dutaryň. Gyýdymyň hem barmaklarynyň astyna edil şonuň ýaly saz etsin dutar." Şeýdip asmannak taňrydan dälle, yerdäki taňrydan ýetdi ygtyýar. Kerim ağa illa olay kitapların awtary. O bütün halkyň ýüregine, kalbyna ornan ajaýyp kitaplary häzirem biziň okuýjylarymyzyň elinden düşenok. Onuň poemalary gaty köp. Ayal wagty diýen poematyny okudum-da. Şu gaty üýtgeşik ayal wagty. Şunna bara şu türkmen gyýdynyň milli häsiýetini, erçelligini bir hili şoň bilen birlikde asyrlylygyny şeýle bir güýçli berýär bolýan. Şol agyr döwürde ayal gyýdylan entek aýdym orta çykmaýan wagtyna ýaş gyýdyň, onda da türkmen gyýdynyň şol saatyn gotuny, saada bolan söýgüsini, aýdyma bolan söýgüsini ýürekden düşündirip bilmegi haýty ata öz perdentiniň göwünni ýykar. Emma döwür şeýle bolupdyr da. Şonu da ýanky şu gyýd uğur tapyp halkyň arasyna aýdyp türkmen saatyn gotunyň derejesini belinde götüripdir. Muny beýik şahyr belinde götüripdir. Türkmen gyýdyny şahyr belinde götüripdir. Ine öz eserlerini şeýle çemelesýär. Hem öz-özüňe anam, hem saatyn gotuny söýgü, türkmen halkyna, gelin gyýdylaryna söýgü, hemmesi şoň edil, şoň aňyna bolup geçen göreşler sen gözüň öňünde bolup geçýär. Toğsan birinci gün MUKAM kesildi. Ya Tanrı'nın gahar geleydi mikän? Bostanece yanın düşöge verdi. Gözlerinin öňüni büredi ömür. Gün ve günden güýjäp enäniň derdi garpyşyp başlady. Ölümdür, ömür. Şum habaryň gelen ýoluna garşy ýakasyn çäg açyp algady hally. Yarım günne geçti bir günlük ýoly, koşunyň her taýy bir ýerde galdy. Bir koşy Ürgenjiň deňine galdy. Derýaň ýanyna galdy ýene bir koşy. Uyolma, çekinme, alga bir hally. Häzir seniň diňe alganyň ýaxşy. Edil işiňizden gözlerini çarklap,
Işıklap dur. Ajal liliyan wagşy. Ey uyam. Yadanam bolmaň ahmal. Wah. Onna da häzir ılganyň ýagşy. Ilgawyn ýazdyrman yetişdi bärden. Enäniň üstüne oklady özün. Şo wada ajalam işikden girdi, ene dedi. Otur gaşymda qydım. Girsemem saz bilen gireyin göre. Getir dutaryňy. Çal köşegim. Çal. Çallı halli. Çallı. Yine de çallı. Bir aylap. Eýdine serpipdi ajal. Yine erwetleşdi enäniň hali. Ene yine dedi. Çal köşegim. Çal. Çallı halli. Çallı. Yine de çallı. Yine de bir aylap serpipdi ajal. Yine ağırlaştı enäniň hali. Yine gaýtarady. Çal. Batlyrak çal. Çallı halli. Hasam batlyrak çally. Bu gedek 3 aylap serpipdi ajal. Ýokmuşyn diýýärler gudrat diýen zat. Bu gudraty görse, gudratam gaçar. Dünýäde hemmeler saat çalýan bolsa, meger başyn alyp gaçar da ajal. Yine de hayallap başlady ene. Dedi. Goloyrak süş. Gara saç bağla. Sen meniň öňümde syryňy açdyň. Maňa da ruhsat ber syrym açmaga. Menem seniň ýaly saz aşygydym. Çalýana da aşyk. Saza da aşyk. Bir gezek 16 ýaşlyja gylkam 16 depäniň üstünden aşyp gittim goňşy owa saz dinlemäge. Çalýady dutary bir gerçek ýigit. Palçykdan adamyň şeklini ýasasaň, şoňa da saz bilen jan berjek ýigit. Yetenne kukräp köne güzere. Ýigidin üstüne bökünüm bilýän. Soň näme bolupdyr? Hiç zat bilemok. Bir görsem, öýümizde ýatyrdım eýýäm. Ol gün şeýdip ýattym. Ertesi bolsa, başga bir ýigide baglady atam. Uzakdadyr ötme başga diýänim. Ol inne başga däl. Ataňdyr ataň. Soň bir gün mewjur ýany gaýtarma wagtym girdi gapymyzdan şol gerçek ýigit. Palçykdan adamyň şeklini ýasasaň, şoňa da saz bilen jan berjek ýigit. Dedi, ykbalyňdan närazy bolsaň, häzirim bagryma basmaga taýyn. Men dedim, bagryna basan ýigidi inni maňa köp görmesin Hudaýym. Onsoň onuň bilen dogany koşdyk. Şoňa da bar zatçy begenli oglan. Şeýdip ýat ýigidi är etdi ykbal. Är boljak ýigidi. Eýledi dogan. Ol gerçegiň, ol doganmyň kimdigin saňa aýdyp gitmek. Pardamdyr qyydym. 3 aylap gıydıdek törünü saklap. Saz öwreden goja. Şodur ýalňyydym. Muradyna yetip bilmedi eneň. Inni
şol murada sen yetkin balam. Te ömrüň ötýänçe ýüret bu käri. Yedi qowmuňa da öwretgün balam. Gurruňyny zordan tamamlap ene dedi balasyna çal. Yine bir çal. Çallı halli, çallı. Yöne bu sapar. Gatı tşını bilen gelipdi acal. Dostu yaraman ýatyr. Ondan yaraman ýatyr bolan bir ýyllap toýun saklýar. Dostunyň hatiratyny. Şu galsyn, şu dostum men toýuma gatnaşdym, onun soň toý tutjak diýdi. Onum galanak görýä dostu barha ewarlap barýar. Ýöne onu hiç kim duýduranok, hatda şahyryň özüm duýanok, onuň bir gün aýtýar. Dostu sen toý tut diýär. Men yatanam bolsam toyun saadını dinlerin. Toyda aydılan acayip aydımları dinlerin. Oba doşlan tesini dinlerin. Bağışları guvanarın, sağaların, şudatları eşittim. Dostum toy tut diye. Yine bu toy tut ya da onun toy tut ya olun, onun dostu toyun soğuyup barya olun. Toy soğurlu mu dostum diye. Toy soğurlu. Onu gelin kutlu olsun. Aman bolýar. Ine şeýdibim can berýär. Durmuşda hiç bir zat, hatda kemçiliklerim, gaýgyly wakalaram, şatlykly wakalaram on gözünden tupanak. Ýöne Kerim agaň goşgularyny okudyňça şu 3 günden soň okusaňam her edek şondan täze zatlar tapýam. Kerim agaň şu gelin ýyllara bolan hormaty gaty uludy. Bir gün Hıdır Derýaýewiň Akmal oýuny gitdi. Şonda Uduk Cemalyň keşfini ýerine ýetirdim. Şonda oýun gutordy bolyn bir aktrisamyz maňa gül getirdi. Menim kim getirdi? Maňa aýtma diýdi. Kim getirenni? Menim kim getirbiler maňa gül diýip pikir etdim. Kim getirdi kama bu gülü deyip. Ondan ertesi gün Kerim agaň özü jaň edeydi. Deydi maňa, näme gül üçin maňa jaň edip sag bolsun aýtmadyň diýdi bolyn. Şonda men bildim. Şon ýaly adam maňa şeýle hormat goýan üçin gaty begenimde. Bir gede Kerim aga ne saglap hastahana düşdü. Bir zat aýdasym gelýärdi. Kerim aga erkek adammy ya gelin aýdmy hiç tapawut ýokdy. Şonuň hemmesine bir geli ýürekden hormat goýýardy. Ondan Kerim agadan şu şeýle bir mehrem häsiýeti, gülegenligi, değişgenligi onuň gelin aýdlarken çekinip durmaýarlar onuň. Ya da bir beýle bir utanyp durmaýarlar. Üýşüp ýygynyň gitdik. Aý bir 7-8 barda. Şeýle bir böküp turdu da, doğrumy aýtsam, biz onuň kiçirek da bir hili mehrem atan öz balalaryna seredişýärler. Ya da şeýle bir belent adamyň bir üýtgeşik adamlara seredişýär, şeýle bir karşılady da diýip aýdarýarlar, ýadyňdan çykarýarlar. Özüm Kerim aga şu wagt gaty yaranagam eken. Emma ýylgyraklap hiç dat bildirmän. Bizi 3 daga doktorda. Şu keyipsiz bar yakan Kerim aga öňünden çykaýsa, şu wagda depäňdäki duman sıyırlan ýaly bolýar. Biziň şeýle uly ägirtlenmiz, sahnada işlän ägirtlenmiz, edebiýatda ýyz goýan ägirtleri uly sarpa goýanlygy üçin biziň mehriban, hormatly prezidentimiziň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, belent başy aman bolsun. Bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne hormatly prezidentimiz
bizim edebiyatımızda, sunnatumuzda, medeniyetimizde şeýle ulu iz goýan, şolaryň bütünleriniň ömrüni, dörejçiligini öwrenmäge mümkinçilik döretdi. Olary halka ýaýmaga mümkinçilik döretdi. Munuň özi bizim ýaşlanmaz üçin uly mektep. Şoň üçin hormatly prezidentimiziň jany sag bolsun, başy dik bolsun.